Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Cafer-i Sadık'tan her wagt müň ýanyna Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şeýdi diýip bir hadis aýdanna Hazreti Cafer-i Sadık'ın ýüzi saralýanmyş. Isgyndan gaçaýanmyş. Onamy mesuliyet Hazreti Cafer-i Sadık'a ýetdi. Hazreti İmam Muhammed Bakırdan sonra. Bir mehduda başlak bolmaklyk Hazreti Cafer-i Sadık'a ýetensiň hewer öz gaýgy edip dini kan gaýgadan adamlardan. Biri de her moğa Peygamber aýtdy diýip bir hadis aýtjak bolsa täretilje aýtýanmyşdyk. Kitabelle geljek bolsaň täret lazım. Emma şafahi dil bilen aýtjak bolsaň täret lözumy ýok da mustahab. Onda da aňyrdaky kakam pahirlara öz aňyrdaky ejdatlarga Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bolsun şoňa hormat bolsun diýip täretilje diýanmyş. Hem de hemişe dua ediýär. Şu duasy bize muhim ey musulman dogallar. Hazreti Cafer-i Sadık'tan dua ediýänmiş. Allahumma a'izzani bi ta'atik ve la tuhzini bi ma'siyatik. Ya Rabbim, sen taatyň bilen meni ulalt, maňa izzet ber. Sen taatyň maňa gelse men şonda ulalýan, men şonda awraya ýetýän, şonda men ulaqan adam bolýan. Meni de narahat etme günahkarçylyk bilen. Yani öz başyma gawup maňa tawfiq-i hidayet nesip bolmany, men nefsi şeytana allanıp günahkar bolsam men qyn görýän, şu günahkarçylyk bilen men narahat bolmaýyn, narahat etmemenlikdir. Ey musulmanlar, şu ulukun bir zindagide bolmaly zatlardan biziň jamiamyzda kan metrah bolmaýar. Qysgaça dersi Allahumma arina izzat ta'a ve zullal ma'siya. Hatmen etmeli dualardan. Ya Rabbim şu ibadetdäki adama bir ulluk gelýär, şu ullugy biz ibadetde gözläýli. Ullugy biz haramda gözlemäýli. İzzeti biz haramda gözlemäýli dua etmek wazife. Ya Rabbim şu günahkarçylyk diýeni Hudaýdan daşaltýa, ýanyndaky fereştelerini hawya. Şu günahkarçylyk adam bir kiçeltýä Hudaý Taalaň ýanyna, şu kiçiligi bize gawjy düşündir diýipdir. Yani näme? Yani şu Peygamberimiz dua ediýänmişdik. Allahumma arina haqaiqal eşya'i kema hiya. Ya Rabbim her zadyň bolşuny maňa şoň öz bolşy ýala kökül. Gijany gije görseň, günnüzi görseň sen bir haqiqat. Gijany günnüzi görüp günnüzi gije görseň bolmady ki musulman dogan. Günahkarçylygy sen izzet bilseň, emma sogabyda bir borç bilseň, bir ulaqan bir qiyinçylyk bilse, ol adam Hudaý Taaladan daşalýar ey musulman. Şu biziň zindagimizde bolmaly. Yani ibadet nesip etse öz ýanyndan özüň hoş bolmaly. Hudaý Taala Kur'an-ı Kerimde aýtdy: "Euzu billahi mineşşeytanirracim. Fe emmel insanu iza mabtalahu rabbuhu fe akramahu ve na'amahu fe yekulu rabbi akraman. Ve emma iza mabtalahu faqadara aleyhi rizqahu fe yekulu rabbi ahanan." Hudaý Taala jogap berýär: "Kella. Adam dünýäsi oňana Hudaý Taala hormat etdi diýýär. Ýok, günüň şu qyynçylyga düşenlidi, Hudaý men pesheltdi, Hudaýyň dergasyndan daşalym diýýär, oňa Hudaý Taala kella diýip jogap berýär. Ey musulman, şu gudret gurrunlardan boynumdan sawyan, Hudaý Taala bir welläni dünýe bilen siýlamýar. Bir nefere de dünýe bilen ihanet edmeýär. Dünýäsini kemip şu ihanet bolup düşmeýär. Bir hadis kudusi we Hudaý Taala aýdypdyr, her kimi men hormat etsem, şoňa ibadet nesip eder diýipdir. Inni la ukrimu men akramtu bi kasrati dunya. Men bir nefere hormat edip ikram edemde, oňa men dünýäsini kaneltmeýän diýipdir. Wa la uhinu men ahantu bi qillatiha. Dünýäsini kemipde maşina alyp bilen, jaý salyp bilen, işe girip bilen, günüň şu bir könek bilen ýylon kaýgez berem bolsa, doğru iwiski de iwismeýän bolsa men beýdip oňa ihanet etmeýän diýipdir. Ihanet näme? Ibadet nesip etse men bir bennäni siýladygym, emma günahkarçylyk bolsa men o benden gözümden sawdygym diýipdir hadisi kudusida. Ey musulman, biz şumat gıybet äpber bilmeýän bolsak, wagan Hudaý Taala bizi kan mehabbet edmeýär. Hudaýyň ýanyna daşalyp barýan. İzzet ta'a ve zullal ma'siya şu. Günahkarçylyk zindigiňde kan elberse, bil Hudaý Taala seni özünden daşaltjak bolýar musulman dogan. Gaftan kawulmaň ury, günahkarçylyk diýen atdy bolmaklyk.
O nämeden çiri? Birinci adamın izinden zeýgurmasaň, birinci adama habaryny almasaň, birinci adama peýamy bermeseň, belidem ýokmaýarlygy da şoňa. Ya birinci adam gelse yüz vermeýän, ýokmy dogşo? Doga edende lezzet ýok ey musulman. Şeýle doga etdiň, dogan kabulle. Ya doga edende fikriň yüz ýörük git, ya bir aglap bir tehajjudda, ya bir halwetde aglap doga edibileňa. Ýa-da ki Hudaý Taala bir etmeli bendigini edip bilmeseň, bilsät dersat Hudaý Taala seni innemýär ey musulman dogan. İnnemeklik ya innemesizlik dünýe bilen näl. Allahümme a'izzani bi ta'atik. Hazreti Cafer Sadık dua diýmişdik. Ya Rabbim, meni ulult ibadetin bilen ulult diýmişdik. Dünýäsi ululuny näme peýda ey musulman dogan? Namaz peýdasy ýok. Namaz nesip edenak, bir arasy gezme nesip edenak. Ertiden taňaşan bir gözün arasa saklap bilenak. Ertiden taňaşan gulagyndan bir gawza deştip, bir däne teleke gulagyndan gitmän saklap bilmese, o dünýede näme peýda ey musulman dogan? Tarihte bir adamlar geçipdir ey musulman. O adamlar ýaly bolup ýaşamak biziň öhdämizden haris. Bir wagt bir jowan oglanyň biri geçipdir tarihte agdalýa. O benne Huda awadan oglan bolmaly, Hudaý Taalaň dosy bolansaň ýüzüde nurly awadan bolýar. O hammany bir Hudaýdan daş heleýin biri bir halwete akydip zina etjek bolupdyr, o benne bilen. Şu taada zina etseňe galar diýipdir, hiç kime eşitdirmer. Emma özüň iffetiň saklajak bolsaň, pakbazy çykarjakda bolsaň, men şu taada gyýgyrar, maňa tajawuz etjek bolýar, maňa tohin etjek bolýar diýip awraýyňy dökörň diýipdir. Qyyn zat ey musulman dogan. O hem ýanky jowan oglan näjire bolar kaby. Zina etmese awraý gitjek. Tohmet kömürden gara. Etmeseň ýene de milletiň arasynda ýüzüňe tek boljak. Aýman gözeşdesi bara diýiljek. Isse de Hudaý Taaladan daş aljak. Näjire bolar kady pikir edipdir ey musulman. Allahümme arina izzet ta'a we zullal ma'siye. Ma'siyet diýen insanyň şekesti. Taat diýen insanyň piruzisi, awraýy, izzeti şon düşündir diýip doga etmek gerek. Ey musulman dogallar. O hem kellesine gelipdir, Hudaý Taala ilham edipdir, onu o zenana gaýdypdir. Bolýa diýipdir, men zina edeýin bir sanjam gysya, deşşüä gitjek diýipdir. Deşşüä baryp deşşüýiň nejasatlar ennam janyna çalypdyr. Özüni bulaşdyryp gelipdir. O hem bulaşdyryp gelende ýanky zenanyň tabiaty tutulupdyr ey musulman dogan. Tabiaty tutulup onu kawuk göberipdir. O näme ennam jany isli. O hem sonu öýe gelip duş aljak bolupdyr, namazly oglan ey musulman dogan. Duşalanda ennam janyňky tezekle nejasatly hemmesi mesk bolup akdy diýär ey musulman. O jowan oglan bilipdir ey musulman. Üsüň nejasat bolsa bolsun, emma Hudaý Taaladan daş almasak bolýar diýipdir ey musulman ol adamlar. İnsana gerek ýerşitasy. Sen 100 defa nejasatda daşyň bulansa bulansun. Asıl nejasat Hudaý Taalaň ýanyna. Her ayet bertu az zulumatu gam anzi bibaki o gostahist hem. İnsan Hudaý Taaladan daş alsa bir garalyga düşýär. Bir zindigisi garalýar, awadatyň süýjüligi gitýär. O taadaky hafaçylyk, asl insanyň hafaçylygy daşyň hafa bolsa bolsun. Hudaýdan daş almasak bolýar diýip hemmet edipdir ey musulman dogan. Ondan ki Allahümme a'izzani bi ta'atik. Ya Rabbim sen ta'atin bilen men izzet tafayn. Günahkarçylyk bilen men narahat bolmaýyn. Men ýykyp barýar şu günahkarçylykla diýipdir. Yani musulman adam günahkar bolanyny üý ýykylmaly, ýüregi ýykylmaly, narahat bolmaly. Näjire boldy bu diýip. Ýüreginden narahat bolsa Hudaý Taalaň asl söýýän zady şu ey musulman dogan. Biz insana musulman dua etmeli. Ya Rabbim taatin bilen men hormat et. Dünýe bilen hormat etmek, zenane bilen hormat etmek, maşin motor bilen hormat belli bolmaýar. Oňa kella diýip jogap berdi Hudaý Taala. Her kime awadet nesip etse Hudaýyň mehabbeti siňde ol adama. Büyük insanlar bolansaň, şeýle rahmetler çekenseň, hadis şerif eşdenseň, hadis şerife amel edip bolarmy, bolmalymy diýip ennam jan saralýan büyük ewliýalardan näbila. Bize de gerek ey musulman dogan. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.